Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Şu ýyl 2-nji jahan urşuna Nazi Germaniýasynyň üstün çökülmeginiň 80 ýyllygy bellenip geçilýär. 1941-1945-nji ýylaryň urşy Türkmenistanyň döwletçilik medeniýetine beýik watançylyk urşy adlandyrylýar. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowatdaky şu tema gönükdirilýär. 1939-1945-nji ýyllarda bolup geçen uruşda şol döwürlerde dünýä ilatynyň tas 3 götürme helak boldy. Dünýä taryhynyň sahypalaryna gany bilen ýazylan 6 ýylyň dowamyna tutuş dünýä boýunça 21-25 million çemesi harby, 50-55 million töweregi Asudarayet wefat boldy. 1940-njy ýyllarda 1.300.000 çemesi ilaty bolan Türkmenistana takminan 100.000 adam, 70.000 harby, 30.000 Asudarayet uruşda wefat boldy. Bu sanlar şol döwürlerde ýurdun umumy ilatynyň takminan 7,7 götürümini emele getirýärdi. Bu uruş Türkmenistanyň döwlet mediasyna beýik watançylyk uruşy adlandyrylýar. Eýsem onlarça müň türkmenistanly haýsy şertlerde uruşmaga alınıp gidildi. Nähili şertlerde wefat boldy. Bu uruş türkmen halkynyň arasyna nähili travma goýup gitdi. Türkmenler gan döküp kimin watanyny gorady. Biz şoňa meňdeş soralar bilen Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen söhbetleşip geçirdik. Hudaýberdi, owuly bilen beýik watançylyk uruşy diýen söz ýa-da düşünje barada. Ol bir üçin, ýagny Türkmenistan üçin beýik watançylyk uruşy boldumy ýa-da kesekiniň uruşumy? Ol bilen şeýseniň girişde belleşiň ýaly 6 ýyl we 1 gün dowam eden uruş dünýä taryhynda 2-nji jahan uruşy diýilýär. Beýik watançylyk uruşy şonuň bir bölegi, ýagny beýik watançylyk uruşy 41-nji ýylyň 22-nji iýunyna başlandy. 1945-nji ýylyň 8-nji ýa-da bizde aýdylýar 9-njy maýyna da tamamlandy. Şol 2-nji jahan uruşynyň içindäki bir bölek beýik watançylyk uruşy diýilýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan garaşdyrlygyny alanyna hem şol garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryna şu mesele orta atyldy, diskusiýa boldy. Şol diskusiýa bizden türkmenleriň arasyndan Sowet Soýuzynyň iň soňky gahrman bolan gahrman, iň ýaş gahrman Penarejep gatnaşdy. Penareje we şeýle sora berdiler. Ol gaharlanyny gahar geldi de turup gitdi, jogap berip bilmedi. Ýöne meniň pikirimçe beýleki de bir näçe adamlaryň, taryhçylaryň pikirine göre beýik Türkmenistan üçin beýik watançylyk uruşy boldy. Hakykatdan hem watançylyk uruşy. Sebäbi şu watançylyk uruşuna dowly gatnaşmadyk ýa-da şuna nähilidir bir aramlyk bildiren halklar, topurlar soňra Stalin tarapyndan ýok edildi. Meselem Krim tatarlaryny alyp görelim. Krim tatarlary düýbünden şol ýerden göçürildi. Krim ýarmadasyndan ol häzir çenlide öz ygtyarlygyny gazanyp bilen ok. Şonuň bilen Demirgazyk Kawkazdaky Balkarlar, Garaçaýlylar, Çeçenler, Inguşlar göçürildi. Şolar Staliniň gazabyna duçar boldular. Egerde biz şol 41-45-nji ýylyň uruşuny öz watanymyzyň uruşy hasap etmedik bolsak, onu türkmenleriň Staliniň gazabyna düşmegi mümkündi. Ýöne türkmenler oňa berip gatnaşdylar, uly gahrmançylyk görkezdiler, edermenliklerini suwut etdiler. Şonuň bilen birlikde öz ýurduny, ýagny Türkmenistany Staliniň gazabyndan gorap sakladylar. Şonuň üçin hem şol uruş bize de watançylyk uruşy bolup durýar. Indi Hudaýberdi, türkmen eskerleriniň söwüşde hyzmat barada nämeler aýdyp bolar we nämeler aýdylmady? Türkmen eskerleri barada aýdylanyna Merkezi Aziýadan, ýagny öňkü döwürde aýdylýar, Orta Aziýa we Gadaristan diýilýärdi. Şu sebitden ilkinji gahrman bolan adam Gurban durdy. Ol Gurban aga aşa bir mehriban şeýle ýürekdeş adamdy. Ol taryhçy, soňra uruşdan gelip uniwersitete oturdy. İlkinji gahrman türkmenlerden. Bu soňky gahrmanlaryň birim türkmen ol Penarejep, iň ýaş, iň soňky gahrman, Sowet Soýuzynyň iň soňky gahrmany Penarejep. Ne şeýlelikde türkmenleriň öz ornu var. Şeýle de Yakup Kulüýewiň
ýolbaşçylygyny Türkmen diviziony döredildi, atly divizion ýöne ol divizionlar, ol berkitmeler soňra dargadyldy, başga toporlara goşuldy. Ýöne bizde gynançly zady. Şol beýik watançylyk urşuny näçe türkmeniň gatnaşanlygy, olaryň geçen uruş ýoly, edermenligi hem hyzmaty arada tarihi maglumatlar az. Bizim tarihçilerimiz esasen Türkmenistanyň şol urşa beren ýardamy, tyldaky edilen işler, hyzmatlar hem şolar ýary şäherler barada ilmi iş ýazdylar. Ýöne tahkik goşun barada Türkmen eskerleriniň hyzmaty barada iş edilmedi diýen ýaly. Yine bir bellemeli zat bar. Soňky döwürde Rus şovinizmi, Rus milletçileri şol geçen ýeňişiň ähli üstünligini Rus halkyna gönüp durýarlar. Iň bolmanda şonuň agrymly bölegini Rus halkyna gönüp durýarlar. Ýöne soňky tarihçilaryň aýtmagyna görä şeýle de bir insaply, bir hakykata aýdyp bilýän ýazyjylar bar. Meselem Baklanow diýip bir gowy ýazyjy bardy. Soňra ol Novomir jurnalynyň redaktory boldy. Şeýle de Viktor Astafyew diýe şeýle ýazyjylaryň aýtmagyna görä, eýem 41-nji ýylyň aýagyna ruslar adalypdy. Goşundaky ruslar, olar şol ýyla çekilişlik döwrüni eýem 41-nji ýylyň aýaklaryna sabadylar. Meselem Moskwanyň etegindäki bolan söwüşde Gazaklaryň öňde barandygyny aýdýarlar. Panfilowyň diwiziýasy diýip häzir çenli at galdy. Şoň bilen birlikde Stalingrad söwüşünde de beýlik halklaryň, ýagny Rus däl bolan halklaryň edermenligi barada köp aýdyldy. Ýöne gynansa da şu meseleler bizim tarihçilerimiz tarapyndan entek tahkik işlenenok. Näme üçin şol gahrmanlaryň söwüş ýoly beýan edilmeýär? Şeýle-de türkmen halky uruşda nähili yaraldy, nähili yaralar, nähili travmalar halkyň şu gününe täsir etdi? Ol bilene şol uruşa gatnaşmak umumy Sowet Soýuzynyň maksady diýildi. Ýagny Türkmen eskeri uruşa gatnaşanok da esem Sowet eskeri gatnaşy. Ählisi bir Sowet adamy diýilip alındy, umumy alındy. İkinciden, şol uruşy öwreniji tarihçiler Ruslar boldular, ýagny Moskwa diýişli tarihçiler boldular. Bizim tarihçilerimiz diňe tyldaky işleri, tyldaky edermenligi, tyldaky zähmeti öwrendiler. Üçüncüden, Türkmen halkynyň çeken pidasy barada aýdylanyna. Bizim ýaşlyk döwrümizde şol öz töwerekdaşymyzda şol uruşyň pidasyny çekmedik adam ýok. Ýok diýerlik köp, gaty köp boldy. Onsoň ýene bir zat bellemeli. Uruşda ýeňiş üçin esasen 15-20 sany faktoryň möhümdigi aýdylýar. Şolaryň birinji faktor, iň möhüm faktor adam. Adam barada aýdylanyna, şol goşuny almak barada aýdylanyna. Senagat taýdan ösen ýerlerde adamlary senagat işlerini işlemek üçin uruşdan alypdyrlar. Türkmenistanda bolsa, diňe demir ýolly işleýän adamlar, şeýle hem traktorçylar uruşdan galyp bildi. Galan milleti uruşa sürdüler. Türkmenistanyň aglawa milleti bolsa, ol Baýhan bilen Çopan şolary uruşa sürdüler. Ählisini olary uruşdan alqalara bahana ýokdy. Şoň üçin bizim halkymyz şu geçen uruşda agyr ýetgi çekdi. Gaty agyr ýetgi çekdi. Ýöne gynansa şol ýetginiň möçberi näçe adamyň gidendigi, näçe adamyň kıyılda helak bolandygy belli däl. Belli bir wagtda aýratynam belli şahs Şaja Batyrowdan soň Türkmenistanyň Merkezi Komitetiniň birinji sekretary bolan Suhan Babaýew, ýagny häzirki dil bilen aýdylanyna şol döwrüň prezidenti bolýar-da. Suhan Babaýewiň ýatlamasyna şeýle ýatlamalar gynansa gaty az. Ol bir ýagdaý gurrun berýär, çärjiwe bardyk diýe, Moskwadan ýörütü adam belli, tylda işleýän adamlaryň işçiligini görmäge.
Onu men çerçeve alıp gittim diye. Fevral ayı yer don ulu yağın içine ayarlar ayağı galoşlu gazı gazyalar diye yağı gazyalar gazı işler ne diyorlar diye. Men onha şlor ýaly işleýädim diye. Moskwadan gelen wekil men olary görjekden yüregim bolanok dip maşinanyň düşüp bilmedi diye. Ine şeýle agyr jipa çekdiler. Näme üçin bu uruş gaýta aýdylýar we mudama ýatlanýar? Hususan postsovet giňişlikdäki garaşly döwletleriň arkalaşygyny agda ýurtlarda uruşyň hatiresi berk tuturýar. Sowet Soýuzynyň esasy miraslary bolan Russiýa we beýlekler şu uruşy jany saklap, onuň hatiresini diri tutup näme gazanýar? Bu yerde bir esasy mühim mesele ol ideologiki ýeňiş. Sowet Soýuzy ýagny kommunistler ýurdy öz eline alyndan soň dünýä derejesinde iki uly ýeňiş gazandylar. Olaryň ilkinjisi, ikinji jahan uruşyny Sowet Soýuzynyň gazanan üstünlügi, ikinjisi bolsa kosmoso ilkinji Sowet adamynyň uçurulmagy. Bir tarihte ilkinji bir iň uly zatlar. Şoň üçin Sowet Soýuzy mudama şol ýeňişi öz propagandasy ýokmuny ulanýar. Egerde biz öňkü wagtlara seretsek, meselem urşuň ýandaky ýyllarda şu ýeňiş güni bayram ýokmuny bellenilmeýär eken. Ol bayram 60-njy ýyllardan başlanmaý. Şol Sowet halkynyň edermenligini, Sowet halkynyň gazanan beýik ýeňişini, şolaryň bir dünýäde deňsiz taýsyzlygyny propaganda etmek üçin, propaganda serişdesi üçin şu uruşy gaýta aýdyp gelýärler. Ähli ýerlerde, ähli uly owalarda şu geçen uruşa degişli ýadygärlikler var. Soldatlar, ýagny Sowet soldatynyň ýadygärligi var, heykelleri var. Muny propaganda üçin ulandylar. Ýöne parahatçılık üçin, meselem şol uruşda şol başda da senin aýdyşyň ýaly 70 milyona goly adamyň başyna ýeten uruşyň ahirki netijesi näme? Näme gazandylar şundan? Şonça adamy helak edip bir dünýäniň ilatynyň belli bir bölegini helakçylyga berip näme gazandylar? Şu arada aýdylanok, diňe ýeňiş şonu aýdýarlar. Sebäbini propaganda üçin ulanýarlar. O da ýene bir sorag beräýin. Sowet Soýuzynyň bölünip aýrylan garaşly ýurtlaryň aýdaly meselem hususan Amerikada ýurtlarynyň Türkmenistanyň içerki ýa-ni döwlet wagtyny propagandasyny ikinji jahan uruşynyň beýik watançylyk uruşynyň nähili orny bar. Şol gawat gelýärmi ýurduň millilik siýasaty bilen ýa-ni Sowet Soýuzynyň bir bölegi bolan wagtyna uruş Türkmenistanyň öz içerki millilik siýasatyna nähili gawat gelýär? Bu yerde bir aýdylýan zat bar, şol ol Sowet Soýuzyny dowam edýärdi. Biz uruşa garşy, biz parahatçylygyň tarapynda diýilýärdi. Hemişe o ina şeýle uruş boldy, biz inni uruşa garşy, ol uruş bolmasyn, biz uruşa garşy diýilýärdi. Şol babatda Türkmenistan şu siýasatdan peýdalanýar. Aýratynam, häzirki öz garaşçylygyny yglan edilýär. Türkmenistan parahatçylygyň tarapynda, uruşyň tarapynda däl. Ine şu babatda ol geçen jahan uruşynyň sapaklaryny peýdalanýar. Ony biz hamana bize parahatçylyk gerek, biz parahatçylygyň tarapynda diýmek bilen peýdalanýarlar. Ýöne bir gynançyl tarapy Türkmenistan şol sanyna Merkez Aziýanyň beýleki döwletleri dünýä neçüörünü ören kiçi, olaryň bir dünýäde barýan urşo çaknyşyklary ýetirip bilýän täsiri az. Olar meselem aýdaly häzir Ukraina bilen Russiýanyň arasynda barýan çaknyşyk we Russiýanyň Ukrainadaky baswalçylykly hereketleri. Türkmenistan şonu açykdan açyk ýadygar bilen ok. Ýa-da şol urşa gatnaşmaly däl diýilen propaganda ýok, görünmeýär, şol göze ilen ok. Ýagny şol geçen uruşyň sapaklaryny Türkmenistan netijeli ulanyp bilmeýär. Diňe öz umumy siýasatyny biz parahatçylygyň tarapyna diýip şol parahatçylyk şygaryny öňe sürýärler.